Salam gaderli dostlar we men patbişiklerim. Eger de ýadyňyza düşýän bolsa, 2 hepde mundan öň men kanalyma Outline VPN-ni kompýuterde işletmek baradaky videony ýükläpdim. Ol ýadyňyza düşýän bolsa, şol videoda men Outline VPN-ni kompýuterde nädip ustanowka etmelidigini ýa-da ony internetden nädip skaçat edip almalydygyny sizlere görkezdim. Anha biziň şol skaçat edip alan programmamyz şu Outline VPN-nin kompýuter versiýasy. Anha biz geçenki videomuzda şonu nädip ustanowka edilmelidigini sizlere görkezdik. Ýöne şol videony ýazýan altyk. Biziň elimizde Outline VPN-nin serweri ýokdy. Ýagny biz Outline VPN-ni işledip bilmendik. Anha men videoda söz beripdim. Outline VPN-nin serwerini tapan ýadaýymda men Outline VPN-ne serwer goýup kompýuterde işledip görkezjekligimi sizlere aýdypdym we men anha sizlere söz berişim ýaly bulunky videoda Outline VPN-nin serwerini tapdym we men ony öz Outline VPN-me dabaýt etdim. Ol dabaýt edilişini ähli şol Outline VPN-de işlenişini men geçenki videomda görkezdim. Eger görmedik bolsaňyz videonyň şu ýerinde ol podskaska çykar, şol podskaskanyň üstüne basyp görüp bilersiňiz. Men şonda ustanowka edilişini we şol Outline VPN-nin ulanýyşyny sizlere görkezdim. Anha men bulunky videoda bolsa serwer goýup şol YouTube ýaly sosial media saytlaryny şolunky videoda sizlere açyp görkezjek. Anha biziň serwerimiz birgen we gelin bir has dogry bolar ýaly. Häzir men size şu serweri öçürüp täzeden birikdirip görkezjek. Anha biz serwerimizi öçürýäs we şol VPN-i birikden wagtymyzda azyjyk aşypkalar ýüze çykýar. Ýagny känwer öz setimizde birigesi gelenok. 2 çeyrek edemeden soňra şol serwer birikýär. Ýagny gelinginde az bir düşnükli bolar ýaly öz Wi-Fi setimizi öçürýäs we görkedeýin. Anha biziň şol ýerde Soft Ether VPN-miz bar we ol hem birigen däldigini sizlere görkedeýin. We Outline VPN-ni ýapýas. Bul näme üçin noldan başlamak üçin men size görkedeýin. Anha indi bolsa Wi-Fi setimizi öz kompýuterimizde birikdireýin we Outline VPN-ni açayın. Anha görüşüňiz Outline VPN-i açyldy we garaşýasda ol toglagyň üstüne basýarsy. We birazrak wagt garaşamyzdan soňra Outline VPN-i kompýuterimize birikýär. Ýöne häzir şol ýerde azrak kemçilik bar. Ol näme diýmek? Şol Outline VPN-i biziň serwerimizde birgenok. Ýagny bul Outline VPN-i ol programmanyň özüne birikýär. Ýöne näme üçindir? Anha biziň şol ýerdäki Wi-Fi setimizde birgenok. Anha biziň Outline VPN-miz birikdimi ýa-da birikmedimi onu bilmeýän bolsaňyz, biziň şol Wi-Fi setimiziň zynaçogy ütgemeli. Ýagny Wi-Fi'ň zynaçogynda bolmaly dälde Ethernet kabel bilen kompýuterimize birigen ýadaýymyzdaky zynaçok şol Wi-Fi'miz bilen ýerini ütgetmeli. We görüşüňiz ýa-da şu wagt biziň Wi-Fi'miziň zynaçogy ütgemedi. Bu diýmek bolýar biziň serwerimiz kompýuterimiziň setine birikmedi. Onu birikdirmek üçin biz öz Wi-Fi'mizi öçürüp täzeden birikdirmeli bolýarys. Eger şunu eden wagtyňyzda şol Wi-Fi'miz birikýär. Anha görüşüňiz ýaly biziň eger de VPN-miz özümiziň setimize birigen ýadaýynda anha şunun ýaly görnüşdäki zynaçoga geçmeli. Anha şunun ýaly görnüşdäki zynaçoga geçmeli. We görüşüňiz ýaly häzir şonu geçirjek bolup göreliň we täzeden Wi-Fi'mize birikýär. Eger geçen ýadaýynda şol VPN-miz biziň setimizde işläp başladygy we görüşüňiz ýaly anha şu wagt hem geçmedi. Häzir biz indi Outline VPN-ni öçürüp täzeden işledik göreliň. Gelin hasır düşnükli ýaly şol Soft Ether VPN-ni hem öçüreliň dolulugyny öçürdük. Gelin indi bul set hem öçürüp bilersiz gelin öçüreliň we Outline VPN-ni açalyň. Indi bolsa server Wi-Fi setimizde hem birigeliňde Outline VPN-ni täzeden kompýuterimize birikdireliň. Eger de şu birikdirenmizde şol helki damaşny kompýuterda
Ol Ethernet kabel bilen çatylan ýagdaýymyzda hyznaşoga geçende şol VPN-miz biziň setimizde birigenligini aňlatýar. Ýöne şonu biri gaýynça biz şeýdip öz ol setimizi, ol VPN serverimizi öçürüp ýakyp durmaly bolýar. Bul hem egerde ol telefonda ulan ýany bolsaňyz, ol telefonda munyň ýalak ýalňyşlygy goýberenok, şu kompýuteriň şu versiýasynda şunyň ýalak bir kiçirek ýalňyşlygy bar. We görüşüňiz ýalyn şu wagt hem bul ızna çok ütgemedi bu diýmek bolýar. Biziň ol Wi-Fi'mizde server birgenok. Geliň täzeden barlak göreliň. Anha täzeden Wi-Fi'mizde bir kez we patkulçit knopkasyny basyp Outline VPN-ni kompýuterimizde birgene garaşýar. Anha men häzir görkedeň. Munam ýakynladyk goýaýyn. Häzir şol Wi-Fi setimiz ol Ethernet kabeliň suratyny uznaçygyna geçen ýagdaýynda biziň serverimiziň setimizde birgenligini aňlatýar. Ýöne görüşüňiz ýalak her daýsegem bu server kompýuterimizde birgesi gelenok. Bul serweriň günäsi däl, bul Outline VPN-niň programmasynyň günäsi. Anha dostlar, bir näçe gezek ýanky hereketleri gaýtaranymyzdan soňra biziň Outline VPN-miz öz Wi-Fi setimizde birikdi we indi bolsa görüşüňiz ýaly ol biziň Wi-Fi setimiziň ýerine Ethernet kabeliň uznaçygy geçdi we indi biziň kompýuterimizde şol Outline VPN-niň işläp başlandygynyň alamaty. Men görkedeň haberde Software VPN hem oýuny ýoklugyny men size görkedeň haberde Software VPN birigen däl. We biz muny öçürip goýarys. Bu daxily däl we anha biziň internet ýüzümiz hem görkezýär biziň youtube.com saýtymyzyň ýüklenýänligi. Dostlar, gelin doğrusa instagram.com saytını hem sosyal medya saytını häzir şu Outline VPN-niň üstü bilen açmaga çalışalyň. Anha dostlar, görüşüňiz ýaly Outline VPN-niň üstü bilen Instagram hem şol kompýuterimizde işläp başlady. We gelin men size ýene bir gezek görkedeň anha biziň Software VPN-miz aýyrlygy çatyk däl. Diňe Outline-niň üstü bilen şol Instagram hem biziň kompýuterimizde işleýär. Anha dostlar, men video gysgarak bolar ýalyk diýip videony şol ýerinde pauza berip kesdim we instagram.com saýtynyň doly açyk görnüşini anha men size görkezýän. We ýöne ol Outline VPN-niň tizligi Canver öwürlük däl, ýani tizligi pesrek. Ol bagly bolup biler, biziň serverimiz can gowy işlemeýän bolmagy mümkin. Eger de ol serverden olsa, ol ýerde hiç ýelek aladedere zat ýok, başga server tapyp goýsak, onda biziň ol internetimiz has ýokary tizlikde işlemege mümkinçilik alar. Dostlar, görüşüňiz ýaly men bu kontaktda sosial media saýtyny hem açdym we ýöne tizligi Software VPN-niň garanynda has pes. Dostlar, ine men şol ýerde videony tamamlamagy has makul bolýan sebäbi videony näçe uzaga çekdigiňçe şonça manysy gaçyp barýar. Şol sebäpli egerde videomuz peýdaly we gyzykly bolan bolsa like basyň. Egerde soraglaryňyz ýa-da pikirleriňiz bolsa kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Men başardygymdan sizlere jogap beren. Onda näme häzirlikçe şu videoda sizler bilen hoşlaşýar. Ýene-ki videolarda sizler bilen görüşýänçek häzirlikçe sag bolun. Paka paka.